Esenlikler ildeşler. İldeşler hoş geldiniz. Ee, bugün täze ýylyň 2025-nji ýylyň ilk e, gepleşiği. Täze ýylda e, kardeşler size üstünlikler dilerim. E, bugünkü temamız yine geçen e, bir sany bu videomuzdan e, video koyuldu. Gepleşik koyuldu. E, cemgiyetin ahlaksyzlygy dep, sebäpleri dep. Ine şu şu e, şu gepleşiğin izi devam ederiz. Bugün yine e, gepleşiğimize yine cemiyetimizin erkekleri hem goşuldu. E, sebebi Häzirki ine şu meseleler sadece zenanlar üçin däl, zenanlaryň meselesi däl, bizleriň jemgyýetiň erkekleriniň hem meselesi. Çünki bularyň hem enesi zenan maşgala, aýaly bar, gyz doganlary bar, gyzlary bar. Şonuň üçin bularam yzda durjak däl bu meseleden, bizlerem gelip goşulaly, bizlerem öz düşünjemizi, pikirimizi aýdaly bular hakynda diýip. Ine şu gün ine beýlerem geldi. Sag boluň geleniňiz üçin. Arslan beý, Aziz beý. Hoş geldiňiz sizlerem. Leýla hanym, Aýşegül hanym sizem hoş geldiňiz. Ine şu temamyz yani ben geçen gepleşigimde aýdyp geçdim. Bular yani jemgyýetiň ahlaksyzlygy hakynda aýdyp otursaň gaty köp aýdylmaly zatlar bar diýip. Şonuň üçin ýene büne yzyny dowam ederis şu gepleşikleriň. Ahlaksyzlyk dedik. Ahlaksyzlyk sadece ne bizleriň jemgyýetde ahlaksyz diýende zenan maşgalany gözüne öňüne getirýärler. Ýöne aslynda ahlaksyzlygyň köp çeşitleri bar. Ine şu şular hakynda. Kim söz aljak? Başyny bir başlap görseňiz olsun. Yzyny dowam edip gideris. Ben Men alsam ol mümkin bolsa men alayım neme. İlki bilene sag boluňlar çagyranyňyz üçin. Hanymlar sag boluň. O täze ýylyňyz bilen hemmäňizi gutlaýan. Ildeşlerim sizi de diňläp duran ildeşler sizi de hemmäňizi. Owa bir nähili diýsem niresinden başlajagmy bilmeýän Umyda hanym. Geçen eden gepleşigiňizi gördüm, diňledim. Emma dogrusyny aýtsam soňunaça diňläp bilmedim. Näme üçin? Nerwim uje göteren ýok artyk. Çydap bolan ýokda bol oturan zatlar hem üstlerini dolduryp dolduryp aýdyp geçipsiler belläp. Dogrusyny aýtsam 45 minutnaça diňledim şu giden gepleşigiňizleriň. Hawa. Diňläp bolmady agyr, çereşçur agyr hem obidny geledi köp ýerleri. Näme üçin obidny geledi? Şeýle ýeri barda. Näme üçin meniň watanymyň, meňki, meniň milletimiň gyzlary şeýle ezilmeli? Näme üçin biziň gyzlarymyz şunuň ýaly jebir çekmeli? Jahyllygyň içinde ýaşamaly bizleriň gyzlarymyz. Ýaňky bizleriň gyzlarymyz biriniň gyzyndan kemmi? Ýa-da ýaňky bir nämesi kemde? Munuň ýaly sezewar, ajy durmuşa sezewar edilmesi. Her hili pikirler geldi gepiň gysgasy. Hawa, nerinden başlap, nerinden girjagmy bir bada gynalyp oturman häzir. Gelin gyzlarymyz biziň hakykatdan hem köp ýaş wagtyndan azara azar azap görüp hele ikinji sort görülip çaga bolsa hem çaga wagtynda da hem-de kän dikkat berilmen ýaňky ikinji ýere koýulyp geldi-de asyl sebäbi islendik bir imperiýa sömüren wagty ilki bilen ýaňky aýal gyzy jahyl etmek bularyň birinji maksadymy ýaňky protokolynda duran zatlaryň birisi ekende sebäp gelejekde çaga ýetişdirjegem şular bilim berjegem şular çagalar bagynda hem işlejek şular doktor bolup işlände-de köp işlerde şulardyr ýaňky Çaga dogurmak ýerinde-de şulardyr köpünji. Ene gyzlary näçe jahil goýup bildikçeler, geljek täze nesillerem şeýle bir Jahil, gorkak, titrep duran bir millet bolup ýetişediler-de soňunda. Sebäp, ýöne jahil ene jahil çaga ýetişdirdi diýelim. Ilki başy nirden diýelim, ene doktorlardan. Doktorlar jahilmi, pula gutardymy, gutardy. Ýaňky doguldyran, doglan wagty çagany tramwirinde doglady-da şolar. Kim, nämeniň sebäbine? Şu bilimsiz ýetişdirileniniň sebäbinde. Bu taýlarda-da ýaňky aýdyşyňyz ýaly ahlaksyzlyk bar-da, bir iş eden wagtyňam bir ýagny biziň dilimizde aýtsak, çyn ýüregiň bilen etseň-ä, bir iş eden wagtyň özüňden bilip et. Dogrusyny etjek bol bir. Şunuň ýaly ýerlerinde-de ahlak düşünjesi kem boldugy üçin işini hem dogry düzgün etmediler. Ýaňky eden işini din dini düşünje bilen e halalladym o bu şunuň ýaly diýip düşünip geldiler gepiň kyskasy garyşdyryp otyryn özümem häzir. Hop bir ýandan aýdyp başlamaly weli dany haýsyny öňde haýsyny soňda aýtmaly dokuz klas bilimimiz boldugy üçinem kän ýerine baryp bilen ýok. Gepiň şu aýal gyzlary näçe bilimsiz goýsalar, şonça-da sömürmäge golaý ekende. Sebäp ene bolany üçin, ýaňky çagasy içinde wagty diýelim meselem, Waspaleniýa boldy, sowuklama boldy, bu çagasyna witamin berip ýetişip bilmedi. Ýa bir sagdyn çaga almak üçin hem bilgi gerekdi hemmesede. A o enede hem bilgi ýok, emma içinde çagasy bar. Şo bilgisizliginiň sebäbi bilen hem çaga içinde wagty hem doglandan soň hem munuň gelejekde ýaňky bir keselleýän wagty doly keselinden açylmasa, zat etmese Çaga çaga dogry düzgün ýetişmejek, o etmejek, bu etmejek. Obşim bilimsiz toplum dowam edip bara barady-da. A imperiýalaryň hem bir işine geledi. Soň ýaňky enelerden doglan çagalary hem birisini milse ederler, birisini ýaňky kim doktor ederler, birisini mugallym bolar, ýenem birisi bolar. Iş şo taýdan hem gideberedi yzy zynjyrlap. Neme bilen neme ahlaksyzlyk bolup. Hemme zat ýaňky sömürgelimiziň astynda. Emma şuňa belli bir gatlak düşündi diýelim. Galan gatlagy hem aýdyňlatjak bolsalaram ýaňky şu işler şunuň ýaly ýalňyş diýselerem galan gatlagam tä akyly ýetirip, göz ýetirip şoňa neme diýinçe hem wagtam kän gidedi hem üstündenem özleri şo durmuşy ýaşap görmeseler aňlamydylarda. Özleri şo durmuşy ýaşap aňlaýynça hem ýyl köp gerek. Ortada näçe nesil zaýalanjak. Garaz şeýdip bizler bir nemede galan bir millet bolduk-da ýaňky bilgisizligiň, sömürgeniň içinde. Häzirlikçe şuň ýaly. Indi şurada ýaňy aýdyp geçdiňiz Sapar aganyň başda gepleşige çykyp başlan wagtlary ine samymyýetsizlik diýen bir söz bardy. Samymy däldi aýdylýardy. Ine şu ýaňy ine bir işini özüniň etjek işini söýüp işlese, gowy görüp Şuň ýaly, ýagny samimi diýen many näme gelýär-de şu ýerde samimi şu işine bir samimi ýapyşmaly diýip. Soňam liýakatsyzlyk ine türkleriň bir sözi bar liýakatsyzlyk diýip. Ýagny iş bilmeýän, işini bilmeýän adamlar işini etse. Ine şu zatlar ýagny toplumyň içinde şunuň ýaly ahlaksyzlyklara getirýär soňunda. Indi sag boluň Arslan bey. Gyzyklaryňyz üçin gaty gowy zatlar aýdyp geçdiňiz. Başga barmy goşjak? Aha. Illeşler, kärdeşler siz düzeltlemenseňiz men kapadamam mikrofonymy şey. Ýene näme diýjek bolýana, ýani şu biziň gelin gyzlarymyz ýaňky men dogrusyny aýtsam bir Nähili diýsem size, şu Türkiýä gelemden beri özüm 9 klasda meselem. E, gaty sada hemem pikir aldawçylygyň e, bu derejedir dep hiç hem pikir etmeýärdim-de. Sebäp ýaňky daş töweregimizde hem gatnaşanym zada denim kän ýokdy. Bularam bolsa bir e, neme-de. Düzük bolsaň garşyňa-da düzük adam çykar diýen ýaly düşünjede bolup ösenim üçin hem hili gördüm, ýetişdik. Şo ýerde bilmändirin-de, şunuň ýaly biz nemeni toplumyň içinde ekenik, bir-birini satyp bilýän ýalançy bir toplumyň içinde ýetişenimizi bilmedigim üçin ilki Türkiýä gelen wagtym gözüme ilen zat şu bizleriň gelin-gyzlar boldy. Soň şeýle bir zat etdim-de, Ýaňky gelen gyzlarymyzy gören wagty näme üçin diýip bizäň gelen gyzlarymyz ezilip ýörýän dogrusyny dogrusy aýtsam özlerini ulantyryp ýörýän garaz şulara janym ýandy-da dogrusy meniň. Ilki başyma kelleme uran soragam şo boldy mende. Näme üçin bizäň gelen gyzlarymyz ezilip ýörýän ýat ýurtduň hyzmatyny ededi zat diýip şu zatlar köp mende sorag döredi-de soň Ýaňky kira tutdum zat etdim soň şu taýda hem bir sany är-aýal bilen ýaşaşdym. Bir, bir kirada ýaşadyk da soň şeýle bir ýaňky içýakgynç, ýa göriplik hereketleri bardy soň esasan hem ärinde-de ýaňky erkekde-de soň mundan soň diýdim ki, menä dedim şu özümiziň gyzlar bolsa gyzlar bilen kirada ýaşaýyn diýip şoň ýaly boldum. Soň ýaşadyk hem dogrusy-da. Indi ildeşler maňa ýene ýalňyş düşünmez, düşünibem bilerler. Soň garap oturdym, biziň erkeklerimizden has-da bir samimiýetli neme. Indi şo wagty men samimiýetli sözi düşünmipdim manysyny-da. Sapar agany, Merdan dagyny diňläp, soň düşündim bu sözüň manysyna hem. O şeýdip soň gürrüňdeşlik bolatdym, zat etdim ýaňky ildeşlerimiz bilen-de. Köpüsi diýerdi ki, e, şeýle bir arzuwym bardy, e, çagatdym ýaňky. Ynanmysan dediler-de, çaga wagtym, okuwçy wagtymam hatda sandygyma sandyk ýokdy diýdi, bir düwünçek topladym diýdi. Durmuşa çyksam şeýderin, beýderin, ýaňky çagama ony ederin, beýderin zat diýip, wobşim, içgin gürrüňdeşlik bolatdym-da, hemme ýeri ýadyma düşmedi elbetde häzir soň. Şonda diýen sözleri bar-da, şuny bir durmuşa bolan ýaňky yhlasymmy, höwesimmi, zadym bardy diýdi. Bir arada diýdi, bozuldy gitdi diýdi. Durmuşa çykdym diýdi, işsizlik bilen Türkiýä geldik diýdi, aýrylyşdyk, o bu, ýene näme, ýene näme. Çagalar öýde galdy, o boldy, bu boldy diýip. Soň şunuň hemmesiniň sebäbini, sebäbi bardy, sebäpsiz bolmady ki. Şularyň hemmesiniň sebäbi bular ýaňky özlerinde günä görüp ýören ekende, nämemiş, bizler aklymyz ýetmändir, bizler şu işleri edip bilmedik, ýaňky bizler sansyz, akylymyz ýetmepdir diýip, şuň ýaly kösene ekenler-de bu, bu gyzlar soň. Hem pikirlene ekenler şoň ýaly. Soň asyl sebäbi bolsa biziň ýaňky döwlet sistemasy gurulmaýany üçin şunuň ýerlerde, şunuň ýaly ýerlerde ýatanda sebäpleri gyzlaryň ýaňky kösenmesi, bu ahlaksyz hala gelişi, bunuň ýaly durmuşynda jebir çekişleri şu döwlet sistemasy ýoklugyndan gelip oturan kaýnaklanyp. Hawa. Şonuň ýaly gürrüňdeşlikler köp boldum gepiň kysgasy. Ýadyma düşdükçe bir şu aýdyp geçeýin diýdim. Mhm. Şu ýerde ýaňy dykgatymy çeken zat siz her gezek şu gepleşiklerde aýdyp geçýäňiz 9 klas, 9 klas gutardym, köp bilimim ýok diýip. Bizler ine şu 9 klas şu döwründe Nyýazowyň döwründe boldy-da şu 9 klas gutarmaga. Bizleri sezewar etdiler ýagny. Köp bilim alyp bilmezligimize, gyzlary näme durmuşa çykyp gider, äri bakar, maşgalasy, äriniň maşgalasy bakýar diýip. Aslynda gyz çaga aýagynyň üstünde durmaly, aýagynyň üstünde durup, ýagny bilim, okuw, bilim alyp ýetişmeli, aýagynyň üstünde durmalysyny bilmeli, ýagny ekonomik güýçi bolmaly, özgürligi bolmaly. Amma bizleri näme etdiler, köpräm gyz çagalary şu okuw, bilim alyp bilmezlik ýagdaýa getirdiler. Ine şuam ahlaksyzlygyň iň üst sewiýesi şu. Köpräk gyz çaga üns bermeli diýip ine bize aýdýasa täze Türkmenistanda Türkmenistanda iň köpräm gyz çagalara, gyz maşgala, ine şu zenan maşgalalara köp üns çekiljek. Köp şuň ýaly sosial hyzmatlary, ine şu bilim, şu taraplardan köp dikkat çekiljek gyz maşgala. Ýöne bizler ine şunuň ýaly ýagdaýa getirildi. Şuňa her gezek aýdyp geçeňiz, bu bunuň sebäpçisi siz däl. Köp ýany bilimim ýok zat diýeňiz, onuň sebäpçisi siz däl. Sizi bu ýagdaýa getiren ahlaksyzlyklaryň, ahlaksyzlyklar, ýagny ahlaksyzlyk, ahlaksyz adamlaryň sebäbinden bizler bu ýagdaýlara geldik. Leýla hanym size söz bereýin. Salam kärdeşler. Sag boluň Umida hanym. Işiňiz haýyrly bolsun. Ýurtdaşlarymam täze ýyllar bilen gutlaýyn. Kutly mübarek bolsun. Bu ýylymyz üstünlikli bolsun, haýyrly bolup gelsin bizlere gegem bolsunda. Arslanbekni aýtgan sözlerini üstüni ýetireýin azrak dedim-de. Ahlaksyzlyk diňe aýal-gyzlarymyza emes, hemmämize erkek u aýala degişli bolup durupdy. Dogrudanam bilimsizlikden ahlaksyz bolady adam. Ine ewelden kalgan bir nakyl bar. Bizeni hazir başçylarymyzam bir ahlaksyz, bilimsiz. Ana şu üçin hem halkymyzam bilimsiz, ahlaksyz. Saglam aýaldan, saglam maşgaladan saglam çaga dogrulady. Ahlakly bolady. Ata-eneler saglam bolsa. Osunam ine kadymkylardan bir galyp ýatyrgan bir söz bar. Akmakdan akmak dörese, ony çäresi ýok. Akmakdan tokmak dörese, ony bahasy ýok degen. Muny dogry aýtganlar. Tap şundyň. A bizeni ine başçylarymyz ahlaksyz bir terbiýesiz bir terbiýe görmegen maşgaladan döregen ogşydy-da. Ana şu üçinem bagalarydam ahlaksyz. Şunuň üçin ine halkymyzam bilimsiz galdy. Sebäbi ata-enelerimiz bilimsiz bogan. Osunam ine başçylarymyzam bilimsiz bogan. Zubnoý gelip gelip bu nege oturyp algan prezident bolup. Bize ony prezident dep hasap etimiz da indi ahlak degenden, bilim degenden gram ýok şu adamda. Bizeden hem beş beter. Leýla han bize ahlaksyz bolup kagamyz, okuşlara gerek desek, bir institutlara gerek desek, oňa ýagdaýymyz ýetmegen. Bilimsizmiz. Hemmämizem dogrudanam dokuzynjy synpny, sekizinji synpny gutaryp, işe girip ýetýärler. Näme sebäpden? Ýeter-ýetmezçilikden. Ana şundan adam ahlaksyz bolup galgan. Bizäni halkymyz şundy. Bolady, aýtyň aýtjakyňyzy. Leýla hanym, ýaňy şurda aýtdyňyz-a, ýurtuň başynda oturanlaryň balalaram ahlaksyz dediňiz, ahlaksyz boldy dediňiz. Sadece balalar däl, Ýagny jemgyýeti ahlaksyz etdi bular. Jemgyýet bolup ahlaksyz bolduk. Şuny goşaýyn dedim. Hawa, dogrudanam şu aýtamanku halkymyzam ahlaksyz boldy, bilimsiz kaldy. Ine üç üç äsir diýme, üç nä uje bilimsiz kaldy. On ýyldan on ýyldan koýsaň bir bala on ýyl mekdepni okydy on bolsa on ýyl bilimsiz boldy. Sebäp çäre çäre çäre. Kurgana okutsadam çäre institutladam çäre institutam ýokdam bizerde bir bilim aladogan bilim beredogan bir ahlakly mugallymlaram ýok. Ana olsun doktorlarymyz nelerimiz bilimsiz kalyp şundan adamlany ölümine sebäpçi boladylar. Aýal gyzlarymyzam özüne ýagşy karamydy göreli wagtynda bilimsizlik üçin nişedip terbiýelemeli içinde çagany şuňa akly ýetmedi ahlaksyzlyk bu ýerde näbe rol oýnaýdy. Ana şu üçin hem çagalar ahlaksyzlyk bolup. nä kesel bolup dogrulady. Köpinçe maýyp bolup dogulyp durupdy ine bizeni Türkmenistanda. Sebäp ne o? Maýyplany sebäpi ne o? Ata-enelerden psiholog psihology buzuk psihologiýasy analany, atalany. Şunuň üçin hem bala içinde şuny bolup çykady. Ýewreýlerde çagany enäniň içinde wagtynda iki aýlyk wagtyndan terbiýeläp başlydy ekenler. O nişet terbiýelidi. Ula ine ýedirip içirip saglykyna nä kontrol etip enäni. Onsoň iýip içip bogandan soň gezdirip, ana şunda etdirip terbiýelidi ekenler. Gezip, hiç bir zatdan sykynty çykarmaly emes. Okuş okygandadam ýuwaş okyp, telewizor eşitgende ýuwaşdan eşidip nätse, şunda çaga hem bilimli bolup çykady eken, hem kulaky asdan gepleseň eşidedon bolup çykady eken. Men şunuň üçin aýtýatyrman. Hemme zatam içinde wagtynda terbiýelemeli enäni dep. Ana şuny aýtyn. Sag zatlar aýtdyň. Muzika diňledýärler, kitap okadýarlar enelere. Bizleriň çaga doglansoňam kitap okamak diýen zady bilmeýärler. Dogry aýdyp geçdiňiz. Başga barmy söz aljagyňyz? Hawa, serediň, Leýla hanym dogry belläp geçdiňiz. Bizede ahlak diýende bir enelere ýaňky jynsy gatnaşygam däl, hem enelere degişli däl, gyz maşgalalara-da. Elbetde erkeklere-de degişli. Ahlaksyzlyk ýaňky bir işi eden wagtymyz ýerine dogry düzgün edip eden işiňden hem özüň peýda görmeli, hem garşyňdaky görmelide. Hem eden işimiz o ikisinden başga-da eden işimiz nesillerimize-de peýda bermelide. Indi şunuň ýaly ýerlerinde durmuşyň ahlak diýlen düşünje geçende şu dogry belläp geçdiňiz diýjek boldum. Ondan soňam ýaňky 9 klas diýip aýtmagymyň sebäbi şu taýlarda bar ildeşler. Sebäbi şu 9 klas bolup şu zatlara hemmämiziň akyl ýetirmegimiz üçin bir imajly şekilinde hem her gezek 9 klas diýip geçeme. Muny hökmany suratda bir bilimi bolan adam bu zatlary gürrüňini edip ýa bu zatlar hakda pikirlenmeli olaryň wezipesi diýen düşünjeye gelmesin 9 klasly adamlaryňam ýaňky orta bilimli adam şu içiň şu işiň ýaňky şu durmuşyň içinde bar şularam şularam şu problemalar bilen gartaşamy säginip geçemi bilmedim şu zatlara gürrüňini etmeye şolaryňam haky bar diýen imajy bermek üçin men her gezek 9 klas diýip geçemen. Hä gördük menä etmelimiş palança etmelimiş palança ministr etmelimiş bu zatlaryň gürrüňini dep inanybam ýaşap gördük. Nire geldik? Menä ene şu duruma geldik. Nämeniň syýasatynda ýaşap ýörüpmiz özümiz görüp otyrys. Nähili syýasatyň içinde-de, kimiň syýasatynyň içinde ýaşap otanymyz. Hakymyz bar şu zatlary gürrüň etmäge diýjek bolýan imažy bermek üçin her gezek dokuz klasy diýip agzap geçemen men. Hawa şu gezek gepleşik özye gyzlar hakda başlady şu bilenem ýenem bir ikide zatlar goşasym gelip oturan. Hemmesi dogrulanyp duraýokda. Indi serediň Aýal gyzy ýaňky bizerde ikinji sort ýerine koýup ulaldyrypdyrlarda hem bütün Türkmenistanyň ýaňky Orta Aziýanyň islam dini baran ýurtlarda hem şonuň ýaly-da we aň düşünjesi ösmedik ýurtlarda hem şonuň ýaly eken köp ýerlerde aýal gyzy ikinji sorta görediler. A emma aslynda bu ýalňyş. Diýjek bolup oturanym, öz durmuşymyzdan mysal alsak mena, uly aýal doganym bardy, çagatdyk. Meniň meselem kirimi ýuwatdy. Şeýle bir gözüme batatdy-da, e, sag bol dogan diýdim. Kirimi ýuwup bereniň üçin, o edeniň üçin nahar bişirse salyp beretdi öňüme. Goýuberetdi-de. Indi bu günlükde bir men emesdirim şunuň ýaly Aýal doganyndan bir neme gören ýeri ösüp önüp ösen wagty-da uly bolsun kiçi bolsun aýal dogan meniň erkek doganym bar o bu diýip Ýaňky kirini ýuwup berendir. Durmuşynda çagalary bolan bolsa şu meniň erkek doganymyň gyzy ýa çagasy diýip şuny göterendir biziň çagalarymyzy. Ýa uny-muny sowgatjagaz alyp getirip berendir, begendirendir. Öz çagasy ýaly edip doganymyň çagasy diýip seredendir-de. A indi birlikde geldik dany biz ýaňky erkekler bolup şu aýal doganlarymyza eýe çykamyz ýokda. Iň bir janymy ýakyjy ýaňky zoruňa gidedon ýerleri şuda. Näme üçin aýal doganlarymyza eýe çykamyz ýok? Gorkymyz bar. Iki sany urod ýaňky polisiýa işgäri bar. Düşünjesinde urod diýjek bolamanda. Şolardan çekinje, çekinip aýal gyz doganlarymyzy ezdirip ýörüs. Kim kimleriň hyzmatyny etdirtir otyrys. Şuňa biz erkekler sebäpde. Sebäp ýani öňem gepleşiklerde bir gezek aýdyp geçdim. Türkler sen erkekleri görse arkaýyn rahatlyk bilen maňa özüňizleriň gyzlardan dogrulaberseňe dep soraýdy-da. E, uruş eden ýerlerim boldy, tartyşan ýerlerim boldy. Hat türkler bilen hem özümiziňkiler bilen hem de. Öz erkeklerimiz, ýagny gyzlarymyzy gorap bilen ýok. Özleri dogrulap berdiler-de biziň gyzlarymyzy. A gyzlarymyzam seredip durdy ki biziň erkeklerden tolk ýokmy? A gitdiler başga birler bilen durmuş gurup öýlenip. A soňundanam bolsa biziň erkeklerimiz bar. Ýagny köne düşünjesindemi ýa Tarakan otdeliň goýan düşünjelerindemi ýörler-de. Meselem, käbir aýdady şu şeýle diýip. E, TikTokda ýalaňaç otyr biziň gyzlarymyz. Aşagynda kommentariýa ýazdym, bu edişiň näme diýip dedi diýip aýdadylar-da. Soň men aýdaman şu ýaňky ildeşlere. Dürkana. Soň näme diýdi deseň, seniň işiň bolmasyn, özüňe jogap ber diýdim. E, bir zatlar diýip ýazýan eken o gyzlaram. Dogry aýdypdyr diýdim. Sen goradyňmy şo gyzlarymyzy dedim. Şu güne gelip düşmesiniň sebebi nirdeligini agtardyňmy? Sen şo problemany çözjek bolduňmy? Ýa şu gyzlar dedim, ýaňky Türkiýä gelip işlejek wagt işlemeye gelmezden öň näme üçin gelip otyr şular diýip pikirlenip gördüňmi dedim. Işsizligiň ýüzünden geldiler. Işsizligi kim döretdi? Döwletdeki oturanlar, ýaňky MHM, polisiýa işgärleri bular döretdiler. Hemmesi emeli. Soň bu gyzlar näme iş eder dedim. Tabi geler bärýä, Türkiýä ýenem bir ýere gider. Soň seni hasap edermi, seni diňlermi o gyzlar dedim. Garaz özleri ýaňky goramady wagtynda biziň erkeklerimiz gyz maşgalalary ildeşlerimizi. Indiyem geledi dany sen dedi ýurdy maskara edipsen bizleri maskara etdiň diýen düşünjeleri bilen öňüni aljak bolup ýa şolary neme dediler-de. Emma aslynda biziň erkeklerimiz sebäp şu zatlara. Erkeklerimiz özleri çykaryp satdy. Siz pikir edip görüň. Şu sora oturan Bir türk sora oturan bolsa meselem, bir birinji gezek soraýşy däldir, arkaýyn sorap bilotan, çünki ondan öňde eşidendir ýa görendir birisi dogrulap berdi öz watandaşyny diýip. Barmy şonuň ýaly bizerniň kulturymyzda ýok diýä. Soň döretdi bu zatlary. Eken gürlep oturmaýyn size geçireýin sözi. Hawa, ine bizeriň jemgyýetde ine şu ahlaksyz, ýagny sözüniň aşa boş-da ine mysal üçin ýoldan çykan bir zenan maşgala bolsa şuňa ahlaksyz diýerler. Ýöne aslynda ahlaksyzlygyň bir sürü çeşitleri bar. Ine ýaňy şurada Arslan ildeşimiz aýdyp geçdi, bir Bu zatlary hakynda bilim adamlary aýdyp bermeli, düşündirmeli topluma, jemgyýete. Ýöne bizlerde gynansam bu zatlar ýok, aýdylmaýar. Şu türklerde mysal üçin şu ahlaksyzlyk nedir sözüniň bir sürü nämeleri bar-da, ýagny professorlar, doktorlar, bilim adamlary, ýazarlar şular hakynda uly işler alyp baryp, uly işleriň üstünde şu şunuň sebäplerini araşdyryp, näme ahlaksyzlyk nedir diýen nämeleri orta goýýarlar-da. Ýöne bizlerde hiç şu ahlaksyzlygyň adynam ýa bilmeýärler, tutmaýarlar, şunuň çeşitlerinem bilmeýärler. Sadaje ýaňky aýdyşym ýaly, aşa boş bir sadaje ýene ýoldan bozula ýol ýoldan çykan bir zenan maşgala ahlaksyz dep, şuň ýaly bozulan dep üstüne. nämäni atýarlar. Ine şunuň şundan ybarat diýýärler ahlaksyzlyga. Aslynda okajaklarym bar. Eger söz aljagyňyz bolsa söz beriň, bolmasa şu türkleriň ine bilim adamlarynyň araşdyrmajylarynyň ýazan sözleri bar ahlaksyzlyk nedir dep. Şular birnäçesini okap berjek bolýan. Aha, Aziz ildeşimize söz beriň. Sag boluň, siz okamankaňyz menem gysgaça aýdyp geçeýin. Bagyşlarsyňyz, işimden dolaýy neme edip bilmedim. Indi ahlaksyzlyk hakynda gürrüň gidip dur. Şu wagt temamyz ahlaksyzlyk. Ýani ahlaksyzlyk diýende kimiň aklyna näme gelýär? Ýani sözüň manysyna kim nähilek düşünýär? Ýani her kim özüçe düşünýär-de. İşte şoňa üns çekmek isleýän. Soňam käbir häzir okajaklaryňyzam belki şoňa degişli bolup biler bilemok. Sözüň etem etimodolojisimi etimolojisimi diýe neme bar. Mysal üçin uçak bolsa uçmak sözünden düýp sözi hany köki uçmak sözünden gelýär-de. Mysal aýdyp otyryn düşünikli bolmasy üçin. Soň uçar bolanda samolýoda aýdylýar ýa-da orsça samolýot we şeýdip bir kökden gelýär. Hemme sözlerem özünden özi döränok. Köki bar sözüň. Şo taýa üns çekmek istedim. Gysgaça aýdyberiň soň ýene-de. Şonda. Bolýar sag bol. Ahlaksyzlyk nedir? Ahlaksyzlyk sahte imza atmakdyr. Kamu kaýnaklaryny çalmakdyr, rüşwetdir, hyrsyzlykdyr. Iha ihaleler üzerinden komisyon almakdyr we 800 miň lira değerinde saaty armagan olarak kabul etmekdir. Kadynyň saçynyň we diz kapagynyň üzerine gözükmesi çağdaş dünýä üçin ahlaksyzlyk asla değildir. Ahlak anlaýşynyň kadynyň cinselligi üzerine indirgenliği ülkelerde ahlakdan we etik değerlerden bahsedilmek mümkin değildir. Etek boýuny bahana eden irade ahlaky kadynyň cinsiyetine indirmek indirmekmiş indirgemişdir. Ki bu ahlaksyzlygyň hatda sapyklygyň sirwesidir. Ahlaksyzlyk ihaleden komisyon almakdyr. Kamunyň parasyny çalmak we çarçur etmekdir. Iktidaryň emri ile yargysal kararlar bermekdir. Rüşwet almakdyr. Liýakatdan hak etmeýeni almakdyr. Olmaýan nitelikleriň bar göstermekdir. Kafasynda tüý bitmemiş ýetimiň, öksüziň hakkyny ýemekdir. Ýozlaşmas ýozlaşmaslyk jehalet ile birleşince ortaya ahlaksyz, adaletsizlik, hırsızlyk we çeşitli kötülükler çykar. Eskiden bu milletin bir duruşy kyrmyzy çizgiler hassasiyetleri we cesareti bardyr. Cesaretiň ilk harfy düşerse esaret, milletiň ilk harfy düşerse illet galyr. Cesaretiňizi kaybedip her türlü zülüm we adaletsizlige karşy susarsaňyz we suskunlygyňyz toplulyklara ziýaret we ederse siraýet ederse cesur bir milletden esir bir illet düşünersiňiz. Düzeltmek isteselerdi düzel düzelterlerdi. Bilerek düzeltmiyorlar. Çünki bozmak üçin oradalar. Hepsi görevleriniň başynda we işlerini yapıyorlar. Ama siz yapamıyorlar. Acizler, beceriksizler, başarısızlar diyorsanız o da siziň jahilligiňiz. Ine ahlaksyzlygyň birnäçelerini, çeşitlerini okap geçdim. Ine sahte imza atmakdyr diýär. Kamu kaýnaklary, ýagny halkyň kaýnaklaryny, ýa bizler aýdýan size dördünji ýerde baýlyklarymyz bar diýip. Ine şu kamu kaýnaklaryna degişli. Ine şulary çalmak diýär, ogurlamak. Rüşwet. Korrupsiýa diýese, ine şu hyrsyzlyk, ogurlyk. Ihade, ihaleler, ine binalar gurýarlar. Işe ýaramaýan binalar. Ine şular hemmesem ahlaksyzlyklara girýärmiş. Söz aljak barmy? Şu okan zatlarym hakynda. Ümide hanym, biraz goşaýyn-da, häzir näme aklyma geldi. Ine şu gürrüňleri ilki bilen döwlet diýen gurama, ýa-da döwlet sistemasy şu gürrüňleri etmeli-de. Çünki döwletiň görewi şu jemgyýeti bozmak däl-de, ahlaklylyga itermek, ahlak düşünjesini ýaýmak, ýa-da liýakatly adamlary ýa-da döwlete ýetişdirmek, garaz şunuň ýaly işleri döwlet etmeli-de. Häzirki gürrüňi hem, şu işleri hem döwlet sistemasy etmeli. Hawa, indi bizerde bu taýda ýene-de Türkmenistanda döwletiň ýokdugyny bir gezek ildeşlerimiz hem göz ýetirendirler, hem döwletiň biraz nähili işler bilen meşgullanmasyna-da bir göz ýetirendirler diýip pikir etemen. Ýaňky ahlak diýildi-de soňam. Indi ahlaksyzlaşmanyň sebäpleri bularam bar. Indi bizerdeki ýagdaýlara seretsek, Bizler sömürgede boldugymiz üçin Umide hanym, bizlere näçe ahlak düşünjeden, ýa-ki millilik düşünjeden, soň liýakatsyz adamlary getirip, şunuň ýaly ýerlerde aýlandyryp tutup saklap bilseler, güýmep, bizi sömürmek aňsat bolady-da. Soň Serediň nähiliräk bir düşünje aýtjak bolýanda, liýakatsyz adamlary başda tutdular, getirdiler diýjegim. Liýakatsyz adamlary hem tutmak üçin bir güýç gerekdi. Güýji hem ene polisiýadan aladylar. Soň ýaňky hem liýakatsyz adamlary bir liýakatly edip görkezmek üçin hem şu işini başarady, işini biledi on adam edip görkezmek üçin hemem ýalan ýalany ulanmaly boladylar da, ýalanyň güjüni, ýa ýalanyň priýomyny şo priýomy ulanmaly boladylar. Hem güýç hem ýalan bar bu taýda. Şonuň esasynda ýaňky liýakatsyz adamlary başda tutup durlar-da bizäniň. Bu-da bir ahlaksyzlyklara çenli gideduran ýerleri bardy. Haýsy ha niredelerden ýerine goýup aýdyp biljek däl ildeşler. Soň indi güýç hem bolsa şolary goraýar-da. A güýjem bizde şu günki görüşimiz ýaňky Bir topar polisiýadadyr. Şular etmeli işi bularyň näme ýurdy halky goramak. Halky nämeden goramak? Adalatsyzlykdan goramak. Dogry dälmi? Bir birine ýaňky töhmet atan wagty bu hakykatmy, bu ýalanmy ýa dogry aýdyp otyrmy? Bu zatlary araşdyryp ýaňky ýerine goýup sud namalaryny gözläpmi, garaz şunuň ýaly işler bilen polisiýa bolmaly. Emma aslynda biziň polisiýalarymyz bolsa tam tersinedir. Halky gorkuzmak, taýaklamak, ýaňky bilimsiz gyzlary ýetişdirmek, bilimsizlik bolmak üçin hem ýaňky bilimden uzaklaşdyrmak üçin hem ýaş gyzlary ýaşlygynda bozup, her hili ýollara duçar etmek. Oglan çagalara çenli tramadola otkuzmak, bu şunuň ýaly işler bilen meşgullanyp ýörler. Gyzlarymyzyň şu hala gelmesiniň sebäbi iň köp ýeri hem ene şu güýç ulanyjylarda-da. Aziz eliňizi galdyrdyňyz, sözi size geçirin. Siz gutaryň soň neme deýin garaşaýyn. Aýdyp bolaýyn. Ýok aýdyp boldy aýdar. Hä, boldumy? Da menem ýaňy okap geçdiňiz-de ahlaksyzlygyň türkçe ýazylan görnüşini ýaňy. Menem ahla aksak ahlaksyzlyga öz düşünjämi aýtmak isleýän, meň garaýşym. Hani ahlaksyz bolanda eliňde wezipe bar wagty, hani susak eliňde wagty diýýärler. Şoňa rağmen hany dogryny ýalňyşy ölçäp bilmek ýani bir edip oturan işiň dogrymy ýalňyşmy hany saňa ýokardan bir ýerden buýruk gelip biler ama şo buýrugy ederken nähilek duýgy geçýär senden hany biriniň hakyny iýýäň biriniň ne bilim zulum edýäň ýada gowulyk edýäň diýelim şo wagty nähilek duýgy geçirýäň ýani buda önemlidir ýani bu ahlaksyzlygyň bir nemesidir. Eliňde wezipe barkän özüň üçin, milletiň üçin, halkyň üçin dogryny ýapmak, ýapa bilmek ahlaklylykdyr. Ýani ýapyp bilmeýän bolsaň, edip bilmeýän bolsaň ahlaksyz bolýaň-da. Ýani şu wagt jenaýatçy terror toparyna ahlaksyz diýip aýdyp bileris. Ýani men şahsen ahlaksyz diýip aýdýan. Bunuň üçinem Bilmedim hany suçmy ýutubda şeý diýip aýtmak suç bolsada aýdýan men ahlaksyzdyr Türkmenistanyň şu anky häkimiýeti topary örnek bilen düşündirmek isledim de häzirlikçe sag boluň. Ýok ýaňa ine şurada okap geçdi ýa ine ahlaksyzlyk sahta imza atmakdyr Kamu kaýnaklaryny çalmakdyr, rüşwetdir, hyrsyzlykdyr, ýagny ihaleler üzerinden komission almakdyr. Ine şu hazir ýaňky terror topar dediň, aziz ildeşimiz. Ine şu şu zatlar näçe ýyldan bäri bizler näme edip aýdyp gelýäs, ýagny ýurtuň içinde hökümediň edip duran zatlaryny. Ine şu aýdylan zatlaryň hemmesem bar. Hemmesem şu ýerde ine okap geçdim. Onda näme bolýar? Muny YouTube'da aýtmak suçmy diýen? Suç däl. Suç däl diýip düşünýän. Çünki bu zatlar häzir näçe gezek ispat etdik bu zatlary. Bolup duran zatlary. Ýurtda işsizlik, ine halkyň ýurtdan çykyp gaçmasy, maşgalalaryny taşlap ine ýurtumyzdan çykyp gaçma başga ýurtlara gidip çagalarymyzdan aýry galmamyz, ine şu zatlar hemmesi hem ahlaksyzlyga girýär. Özi bolsa bolsa bir 3 million halky, 3-4 million halky bar, şuny bakyp bilmen. Ine başga ýurtlara kömek edip pul ura kömek edýär. Ine öz öz ýurtumyzda çykan bugdaýlary öz ýurtumyzda alyp bilmen, halkymyz aç, ekmek, ýeme ekmek tap bilmen, çörek tap bilmen. Başga ýurtlara kömek edip unlarymyzy ugradýar. Ine şulam ahlaksyzlyga girýär şu zatlara. Näme üçin halkyň aç oturan wagty sen gidip başga ýurtlara kömek edýäň? Şu zatlary näçe ýyldan bäri bizler subut edip gelýäs. Onda bu ýagny suç däl bu zatlary aýtmak. Aýşegül hanym size bereýin sözi. Salam kardeşler. Täze ýylyňyzy gutlaýaryn. Bu täze ýylymyz düşümli ýyllar bolsun. Halkymyza ýeňiş getiren ýyl bolsun. Täzelikler bilen dolup gelen ýyl bolsun. Şu wagt diňläp otyryn weli ahlaksyzlyk diýende bu açylan aýdylan temalar birhili adamy tolgundyryp, gaharlandyryp, köp meselelere kelläň pikirlendirmäne mejbur edýär. Hem-de ýurdumyzda ýa-da durmuşyňda bolup geçen bir topar ýa özüň şaýat bolan wakalaryň göz öňüňe gelýär. Bir ýurdy ahlaksyzlyk gurşap alan bolsa, o ýurduň lagşanlygy ýa-da bir de belli bir tertipde dälliginiň manysy maka diýip düşünýän menä. Sebäp diýseň kärdeşimiziň belleýşi ýaly esasy hökümet başynda oturanlar ahlaksyzlygy olar başlatýar. Sebäp diýseň bir maşgalanyň ene-atasy ahlaksyz bolsa ýa-da bir bidüzgün bolsa ýa-da ogry bolsa onuň çagasyna-da şol şol zatlar ýöňkelýär, etse etmese ýöňkelýär. Şonuň üçin hem ýurt başynda oturanlar ilki şu ahlaksyzlyklary görkezip otyrlar. Meselem, bir gyzy eşidipdim men, böyle bir toýda şaý-sep toýda bir şaýatlyk edipdir. Onda bir şaý-sep ogurlanypdyr-da, o gyzyň, şaýat gyzyň üstüne atylyp, şon ýaly wagtlaýyn tussaga düşürilipdir weli, milisiýa gelipdir-de, Meniň bilen bolsaň, men seni çykararyn diýipdir o gyza. Şöyle ahlaksyzlyk edip otyrlar ýurduň içinde ýa-da şöyle bir oglan girdi, şon ýaly wagtlaýyn tusaga giripdir weli, özleriniň şon ýaly aldawa düşürip ulanyp ulanyp wejera eden gyzyny sen şu gyzy alyp arkasyny ýapsaň seni şu ýerden çykararys, seni tussag etmeris, seniň işiňi ýaparys diýip şöyle edip onuň başyna goýup şo bilen ýaşadyp ýörenlerem bar. Şoň ýaly ahlaksyz wakalar bar. Ýa-da millet bolup. indi näçe ýyllardyr şu terror topary geçeli bäri Aşgabada okuwa ibermäne her kim gorkýar. Gyzyny Aşgabada okuwa ibermäne gorkar boldy adamlar, ene-atalar. Sebäp diýseň çärelerden çärä, çärelere dem owadan bolup gitmäne gorkýar gyzlar. Sebäp owadan gyzlary saýlap-saýlap alyp gidýämişler. Şol hökümet işgärleriniň güýmemek üçinmi diýeýin, ahlaksyz işleri ýapdyrmak üçin, etdirmek üçin. Şonýa wakalar bolup durýamyş, bolup dur-da asyl ýurdumyzda. Geçen gepleşigimizdäki görüntülerde görmek ýa-da o zatlar pikir etmek juda agyr, agyr meseleler. Olary zenan maşgalalary günäkärlemeýän men-ä, günä sebäp olary mejburlykdan edilen ýagdaýlar bar. Meselä, kim suw ýaljak bäbegini urup, siltäp, urup-urup o çagasyna ezýet eder? Haýsy ene eder ony? O mejburlykdan etýär öýle zatlary. Ýa-da okuwçy gyzjagazlar baý maşgalalaryň geýenini geýibilmän, iýenini iýibilmän şeýle aldawa düşüp bozuk işleri etmäne mejbur bolýar olar abraý abraýdan düşýärler ýagny olaryň bu gyzjagazlar günäkär däl ýa ene-ata günäkär däl oň üçin hökümet günäkär. Öýle. Ýurdumyzyň düşen ýagdaýy günäkär. Şoňa hemmämiz böyle işleriň ugrunda halk bolup aýaga galmagymyz gerek. Çagala gyzjagazlarymyzy, çagalary, aýal maşgalalarymyzy goramak üçin. Şöyle bir zenanlara duşdum daşary ýurtda. Biriniň adamsy her bäş minutdan jaň edip dur. Her bäş minutdan. Näme üçin? Erkekden goraýamyşyn. Sen erkekden goraýan bolsaň, özüň gitseýdiň daşary ýurda. Aýalyň, gelniňi näme üçin iberdiň? Daşary ýurtda erkek ýokmy? Her ädimiň erkek. Oňa ynanmaýan bolsaň, onuň ahlagyny gorajak bolsaň, özüň öýde ýatman, gelniňi goýbermän özüň gitseýdiň işe. Aý berekella size. Hawa, şonuň ýaly ýagdaýlar. E aýdyp otursaň aý mesele kän ýurt içinde. Haýsy birini aýtjak. Ýöne esasy halkyň aýaklanyp belli bir täze Türkmenistan Jumhuriýetini gurup bir täze açyk aýdyň bir gowy zamanda ýaşamagymyz gerek. Inşallah o günlerem şu ýyl gazanarys diýip umyt etýän. Zor sag boluň. Sag boluň ine şu ýaňa aýdyp başda hem aýtdyk ine şu ahlaksyzlygyň aşagyna aşagy boşda näme goýsalar goýup bilýärler köprägem ine şu zenan maşgalalary näme diýerler ýüz gara edýärler ahlaksyz diýip bizeriň jemgyýetde ine häzir ine şu geçen ýylyň soň aýy soňky aýynyň ortalaryna bir gelen habar bardy Telegram SM kanalynda. Ine şu ýerde ine soňky soňky 12 aýy hasaplapdylar internetde Türkmenistanyň internetiniň. Ine şu ýerde soňky aýyň diýe içinde 12 soňky 12 aýyň içinde Türkmenistanda Google internet hyzmatynyň üsti bilen gözlenilen iň köp maglumatlaryň statistikasy diýe. Gözlenilen maglumatlaryň ilk beşinden Çen tutsak, bu ýerde bilim pudagy, markalar, reklamalar we şuňa meňzeş häzirki bar bolan bilgileriň hiç birisi görünmeýär. Aýratyn üns çeken zat, jynsy gatnaşyklar barada gözlenilen maglumatlar ilk üçünji orunda ýer alýar diýýär. Ine häzir, mysal üçin, imo, imo nämeler bar, gruppalary bar, soň link diýen bir program bar Türkmenistanda. Ine şularyň içine girseň sadaja ine şu erotik kanallary, erotik nämeleri görkezýärler. Şular hakynda gürrüň edýärler. Ine şu jemgyýeti şunuň ýaly boşluga düşürip, jahil goýup, bilimsiz goýup, ine şu boşlukdan soň jahilleşen bir toplum şunuň ýaly zatlara düşýär. Ine sadaja şunuň ýaly jynsy tarapdan näme edýär? Google-da araşdyrmalara girýär. Googledan girip ine şunuň ýaly erotik kanallar, erotik erotiski nämeler, wideolar, programlar izleýärler. Ine şu ine ahlaksyzlygyň iň üst sewiýesi ine ýurtuň içinde häzir bolup duran. Arslan ildeş size bereýin sözi. Mikrofonyňyz ýapyk. Hawa. Umyda hanym siziň hazirki okaýanyňyza ýa-da aýdanyňyza gelmezden öňde men şu Aýşegül hanymyň aýdan zatlaryna bir ikide zatlar ýadyma düşdi şony aýdyp geçeýin-de. Şu taýda polisiýa işgäri ýaňky gyzy aýdypdyr-da meň bilen bolsaň ol soň neme diýes diýip. Indi şu taýda erkek ildeşlerimize ýüzlenesim geledi-de. Indi gyz doganlarymyz bilen bile ulaldyk meselem-de. Şulary goradyk ýeri gelende. Şulara ýaňky dil ýetirtirmen ulaltdyrdyk-da. Indi bu günde hem gelip ýaňky kirli namartlar biziň gyzlarymyzy beýdip zaýalap, aýal doganlarymyzy zaýalap ýöremesi diňe biz erkekler sebäpdiris şuňa. Biz şolaryň hötdesinden gelip bilmedik, şolara dur diýip bilmedik. Nämesinden kem ýerimiz bar bizleriň şo polisiýadan? Şolarda ikide göz bolsa bizde hem iki göz bara. Kem ýerimiz barmy şolardan? Näme üçin biziň gyzlarymyzy beýdip zaýalap ýör? Bular her ýeten gyzy beýdip zaýalyberse, zaýalyberse, biziň hem oglumyz, gyzymyz bardyr. Bulara kimiň gyzyny alyp bermeli? Aýdyň hany. Psihologiýasy bozulan, ýaňky kimligini ýitiren gyzy gelin edip alyp bersek, biziň nesillerimizi nähili ene ýetişdiredi soň? Bu zatlary oýlanyp görelim ildeşler. Soň o agtygymyz bolar ýa bilmedim ýene nämemiz bolar gelnimiz dogan çagasy-da. Nähili çaga ýetişdirip biledi pikir edesiz? Elbetde ýaňky psihikasy bozup, bolsaň bolupsaň, bolmasaň bolmapsaň diýen düşünjedäki enäniň ýetişdiren çagasy bolady. Şu zatlara biz ýol berip otyrys-da. Şuny aýtjak bolaman. Ondan soňam ýaňky daşary ýurda goýbermedi diýdi-de. Goýberdi diýdime jaň etdimi sorady her 5 minutdan jaň edýär diýdi-de. Hawa bu dogry meniň hem ýaňky aýtjak bolanlarymyň arasynda bar şu söz ýadymdan çykyp oturan sag boluň ýadyma saldyňyz. Menem bir iki sany gyzlar bilen gürrüňdeşlik bolan wagtym şolar dedi ki eger dedi meniň erim dedi erkek bolan bolsa meni şu taýa ugratmazdy dedi. Ugratdy dedi diňe menden pul sorap oturdy diňe puly sorap oturdy jaý saljakman etjekman beýtjekman diýip diňe puly sorap oturdy dedi. A men dedi neme dedi men birinden kemmi dedi men ýaşamaly dälmi diýdi serediň. Şo taýda ärini günäkärledi. Obşim maşgalasy bozulyp gitdi. Awa soň bozulyp gidipdir-de. Şu taýda aýal erkeginden göredi. Erkek hem bolsa çäresizlikden şu aýalyny goýup oturan. Bulara hem düşünmek gerek. Sebäp başymyza ýaňky polisiýalar geldi, gorkuzdylar. Bular erkek bolup göründiler. Bular güýçli ýaňky başarjaň ata bolup göründiler. Ýaňky är ýigit bolup göründiler-de. Emma aslynda şolar şoň ýalymy? Ýok, bular bir ahlaksyz, bir namart, bir nadan, oňurgasyz, bir wyždansyz adamlar bular. Diýmediler, men biriniň maşgalasyny bozup Maşgala gurmak aňsat bir iş däl. Bularyň durmuşyny zaýaly men. Bularyň çagasy ýetim galady. Diýmedi olar. Kim bilsin özleri şoň ýaly maşgaladanmy olaryňda. Hawa garaz kän bir zatlar aýtjakdym uçuryp uçuryp goýar oturtmanda. Bagyşlaňlar. Ondan soň ýaňky Umde hanym siz 12 aýyň statistikasyny gürrüň berdiňiz. Şo taýda men şeýle zat goşasym geledi. Hakykatdan hem ýaş çagalar Türkmenistanyň içinde meselem kän şu şoň ýaly porno grafiçeski zatlary kän izlediler, görediler. Sebäp şu zat bar. Ilki bilene kim izledi bu zatlary, kim gördi şu zatlary diýip düşünelim. Elbetde ýaş çagalar görüp otyr. Näme üçin ýaş çagalar, nädip ýaş çagalar görüp otyr buny? Ellerinde telefony bar. Telefon bolmak ýaman zat diýip düşünmesinler ýene. Çünki bular energetiçni, bular ýaş. Bular bir zatlar öwrenesi geledi, bilgi alasy geledi, gözýetimini ulaltyrasy geledi. A dogry düzgün bilimem ýok. Soň porno göredi bular elbetde. A indi gelelim ýurduň içinde-de garry bilen ýaşlar bar. Garrylar göremi şu zady. Ýok garrylar telefondan aňlamy diýen bizäniň garry adamlarymyz. Düşünjegem bolmydy. Ony şeýtanyň bir zady diýip düşünedi bular. O ýaşlarymyz bu zatlary görüp oturan. Ýaşlarymyzam hakyky ýaňky dogry bilimi maşgala institut bilimlerine öwredilmeýäni üçin bular samostoýatelny özleri öwrenip oturypmy durmuşynda ýalňyşyp öwrenip oturan bu zatlary. Ýalňyş ýoldan girip öwrenip dogry ýoluny soň tapady bizeniňkide 40 ýaşa baran soň o ýa giç bolady uje. O ýaňky wideony izlep oturanlar hem diňe ýaşlarymyzdyr. Ýaşlara bilim berilmedi şonuň üçin. Ýurduň içinde 12 aýynda diňe şoň ýaňky pornografiçeskiý zatlary görüp oturan, izlep oturanlarynyň sebebi köplügi hem şu taýlarda-da. Şuny goşaýyn dedim. Hawa. Ildeşler, şu ýerde tamamlaly dana. Ýene bir bölege böleli muny. Näme üçin diýende gaty uzak boljak bu. Ýa uzyn boljak. Şunuň üçin şu ýerde hazir tamamlaly. Ýene bir sany gepleşik etjek bu gepleşigimiz hakynda, tema hakynda. Aziz ildeşim size söz bereýin. Sag boluň. Men jemleýji zat aýdyp geçjek bolýan. Söz. Halkymyz ýagny hawa kän ullakan bir tema, uzyn bir tema. Kän bir tarapdan aýdyp bileris bu nemeleri. Şimdi ahlaksyzlyk gürrüňini etdik-de ahlaksyzlyk hakynda. Watandaşlarymyzam öz düşünjelerini kommentariýalarda ýazyp geçse sebäbi bul bir ýurduň meselesi ýagny biziň şahsy bir meselämiz däl ýa-da bir toparyň meselesi däl. Şonuň üçin watandaşlarymyzam görýänler gerek bolsa adyny neme edip bilmeseler ýutubdan adyňy üýtgedip bolýar. Asyl adyň bilen kommentariý ýazdyň ady üýtgedip hawa öz pikirlerini ýazsynlar. Hany nähilek düşünjeleri bardyr belki goşjaklary bardyr belki ýalňyş diýip pikir edýänleri bardyr. Şony aýtmak isledim soň olarak. Hawa sag boluň aýtdym aýdyp boldum sag boluň. Sag boluň. Ýene indiki gepleşigimizden ýene köp aýdyljak zatlar bar. Häzirlikçe sag boluň indiki gepleşigimizde ýene goşup geçeris aýdyljak zatlary.